Türkmenistanyň Azerbaycan Respublikasynyň we Özbegistan Respublikasynyň ýokary derejeli üç taraplaryň duşugy tamamlanan soňra iki taraplaryň resminamalara gol çekmek dawarasy boldy. Şunda Türkmen Howa ýollary döwlet gullugy bilen Azerbaycan Respublikasynyň sanly ösüş we ulug ministerliginiň arasynda halkara howa gatnawyny mundan beýlägem ösürmek barada özara düşünmek hakynda ähtnama. Arkadaq şäheri bilen Fizuli şäheriniň arasynda dogonluk gatnaşyklaryny ýola goýmak hakynda teswirnama. Türkmenistanyň deňiz we derýa ulaglary döwlet gullugy bilen Özbegistan Respublikasynyň ulug ministerliginiň arasynda gämi gurulşygy babatda hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça özara düşünmek hakynda ähtnama. Türkmen Howa ýollary döwlet gullugy bilen Özbegistan Respublikasynyň ulug ministerliginiň arasynda raýat aviasiýa puwdugynda hyzmatdaşlygy ösürmek hakynda teswirnama. Türkmenistanyň döwlet haryt çyğmal birjasy bilen Özbek Respublikan haryt çyğmal birja paýdarlar jemgyýetiniň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ylalaşyga. Türkmenistanyň Demir ýol ulaglary ministerligi, Azerbaycan Respublikasynyň sanly ösüş we ulug ministerligi we Özbegistan Respublikasynyň ulug ministerliginiň arasynda ulug logistika hyzmatdaşlygy babatda özara düşünmek hakynda ähtnama gol çekildi. Şeýle-de Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň Azerbaycan Respublikasynyň prezidentiniň we Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň bilelikdäki beýannamasy kabul edildi.